Şu wagt işe geldim men. Ahlat ikimiz maşyn ýuwjak bolýar. Günaýdyn ertiriňiz haýyrly bolsundyr. Oglum. Bak. Vay canım. Oğlum oğlum. Turduň sagama. Öyle şyk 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 gapyny kakýar durma şyk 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 edip. Birazcık gijiräk turdum-da şu turýan wagtymda turmadym welin şyk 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 edip gapyny kakyşdyrýar-a. Oh saňa diýeýin. Sowuga seredäýiň-de şo dereje. Ine. Bar gyşlyklarymyzy çykardyk genje-de menem. Ine öýüň içini. Ýa-da sta gidip diýmelimi näme hä genje? Sta gidip diýmelimi näme doňýas gijelerine diýip. Aý indi maýda olaram öçürmeli wagtam boldy-da. Aý maýla welin bara garawladyk aga iki gün, üç gün boldy. Şeýlemi? Doňduk-la ýöne. Ýa diňe bizi şeýýärmikä? Aý. Irden Aýmelek al futbol zat diýdi türkler ýeňsize geç ýeňsiz futbolkada geçip gitýär. Kurtkaly gidýärmi Aýmelek? Hawa. Çagajyk. Bulam çagalaram ýeňsiz futbolkaly. Aý barda gowy makylym siz günüňiz haýyrly bereketli rysgally geçsin Allajan. Şu günler tiktokdan höwesim gaçýar duraý bir minut bir zat görkezjek welin ýöne dur laýk bas baýdaga bas şeýdip ýadadygow hudaý umuman instagramam şon ýaly ikisem şolar ýaly dur bir minut bir zat aýtjak gerek däl hiç zadyň sabun ulanýan adamlaň dykgatyna serediň sabuny terslikden goýýan ene seret şeýle ine şul sabun goýlan bulam Ine şeýle goýaňda ne ereme hiç zat ýokdur görýäňizmi? Şoň üçin şeýle goýmaň. Bu tebigy sabuna bilýäňmi şoň üçin bahym ereme ereýänçi bolýandyr. Eýleki sabunlar şo bir ýüzi ereýärde durýar. A on bul onýanla bu tebigy sabun bolansoň eräp gidýär. Şoň üçin sizden haýyşt etýän şeýle goýuň. Bom sabun gurap çykga durýar. Şu zat mikrop ýygnanok ýüzüňize derman ýüzüňize em. Ýüzüňiz dem alyp gider. Her kimiň ýüzüne görä sabun bardyr. Şony biliň akylym. Gaýrat ediňde. Eliňiz bilen şeýdip ine. Ine, şeýdip eliňizde köpürjikledýäňiz. Hepdede bir gezek, hepdede bir gezek maçalka diýýän, hepdede bir ýuwmalydyr öýdýäňiz. Ýok. Hepdede bir maçalka etýäňiz şeýdip. Günde maçalka degreňzok ýüzüňize. Ine, hepdede bir. Agzyma gitdi. Ondan soň atak şeýle günlerde ine şeýdýäňiz köpürjikledip ýuwýaňyz. Ýa-da bu tarabyny ýuwýaňyz. Düşündiňizmi? Ine. Her gün maçalka degirmek bolanok. Käbir gyzlar tonalkamyz, kraskamyz gowy aýyrýar diýip her gün ýuwýarlar. Ine seret gözümde tuş ýok-da şu wagt. Gözüme arkaýyn sokup ýuwup bilýän-de. Eger gözüňizde tuş ýa gözüň aşagynda Derman, krem, şoňa meňzeş zat bolsa gözüňize sokmaýaňyz. Sebäbi gözüňizi awşydar, olar awşydýar sabynlar. Tak hiç hili kraska, krem zat ýok bolsa, ine gözüňize arkaýyn sokup ýuwup bilýäňiz, awşytmaz tebigy sabyn bolany üçin. Bajy, öýlendimi ikisi? Hawa, öýlendi. Gowja köýnek, ýeňsiz, biram rubaşka geýdim üstünden. Şular ýalyja etdim. Ýeňimi çermedim, men ýeňli zat kän geýip bilemok, gyşda-da şeýdip durýan. Ikisinem biz satýas, ikisem bizde bar. Özem şu wagt skidkada, arkaýyn gelip alyň, saçymam şeýdip çözdüm. Gowja boldy, meň pikirimçe. Baş oldy. Köýnegem biz satýas, bulam biz satýas. Aýagyma-da gowja akjaja krasowkajygam geýýän. Ondan soň hasam öýlenýän. Ezizim bagyşla meni Göresim gelýäle seni Ezizim bagyşla meni Göresim gelýäle seni Aýralyk ýakdyla bizi Aýry gezerin däl dünýede Aýralyk ýakdyla bizi Aýry gezerin däl dünýede. Şu işe geldim men. Ahlat ikimiz maşyn ýuwjak bolýar. Ýuwal ýuwal abla. Hawa, o moýkalara berýän wapşe gowy ýuwanoklar. Meselem, seret yzyna. Muny gowumy Kemran? Gel akylym işiň ýok bolsa maşyn ýuwaýylla. Gel akylym. Muny hiç ýuwmaýaly. Meselem, şu bara maşyny alanymda şire dökülipdi-de, hiç açybam göremok, edibem göremok. Muny Muny Ýok, gym gowy edip ikimiz ýuwarys akylym häzir. Akylym şu eşikler geldim-de şeý diýdim, Yhlas diýdim, şu eşikleri geýdim welin hä sorarlar barmy diýdim. Bar diýdi. Başga-da reňklerem bar diýdi, hä hatda. Evet, köýnekleň on on bäş sany reňki bar. Reňkleri bar, arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Gowja akja krossowka bilen şular ýalyjak rubaşkaçyk bilen geýip çyka alýaňyz. Ynha serediň ýene bäş günjükden indi skidkamyz gutarýandyr. Soň skidka edemzokdyr. Şoň üçin arkaýyn ýetişiň, alyň. Täze ýüklerem geldi. Görüşdirip görüşdirip alyp bilýäňiz. Söýün, ýüreçik. Bärsiniň moýkalara seret. Gel gel kamera çek batyr. Aý melegiň Nuh Haýýamky nemesi. Maşyny ýuwup otyrys şu wagt özümiz. Ol gybat edip otyrys. Nädip bu maşyndan baş alyp çykyp bolarka diýip. Ondan soň maşynyň ýüpi öýdýän bu original birden ýatsa zatda. Maşynyň ýüpümikä bu-da? Ýatsa zat etdi. Şo şo maşyn. Süýreýän. Jorap. Joraba çen çykdy. Muny aýyraýyn. Alaja. Şuny maşynyň öňüne goýsan akylym ýa-da şu tak bir ýerde daňaly. Ine. Platensa. Çok teşekkür ederiz. Şey, Bülent Bey, araba burada yıkanır böyle. Yıkıyoruz. Yeni Aymelek oto yıkama açtık. Evet, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Burası da para ödeme yerimiz. Evet. Arabanızı iç dış tertemiz yapıyoruz. Selam kamera. Salam. Gowmy ýagdaýlar? Gapdaýyş. Çaga maşyn ýuwasyň gelip gitipdirlaý bir hili. Bärde neme maşyn ýuwdurýaňa naprimer. Lýuboý bir moýka zat äkitseň şeýle ýüzleýje ýuwanlaryna göni 20 dollar alýarlar. 400 manat bolýar şeýle gerek. Aňy onuň obşi içi daşy ýene motory satory nämesi zady bilenem ýene 60-70 dollar zat alynýar bärde şo taýsyň ýagdaýy. Indi şonça pul bereniňe aý hawa borny diýeli neme edýäňem berýäňem borin şo gumjagazy bilen goýupdyrlar-da gördüňmi ýaňy? No. Nähili? Bagažda Wapşe maşyn ýuwup bilmeýärler. Na pesi ýöne şeýle ýoluň ugruna atmaga kakseňem o zat edip şo 20 dollaryňy alýarlar-da. Ondan soňam bunýanam eli bilen köpüçikletmeýärler. Diňe makina işle. Hawa, diňe makina ýuwýar, makina süpürýär. Hiç hili el zat bir aýnalaryny ýuwaýyn, gapylaryny ýuwaýyn. Teker wapşe ellemeýän ekenler. Biziňkiler bilýäň kola zat goýup teker garaltmak. Olar ýaly zat ýok bärde. Diňe makina ýuwýar makina çykarýar tekerini ýuwmansyň diýýäňä. Teker hökman däl ýuwsaň ýene hapalanýar. Şeýle bolýar kamera. Karoçi mähribanlar baýram dur geçme dur bir zat aýtjak Aýmelek magazin baýramda işleýändir. Hemme günem işleýändir. Özem mara pişme bişjekdir. Ondan soň iýip-içgiler, puçonlylar, olar bular boljak hä? Kagyz çykýarmy? Ondan soň puçonlylar, olar bular garaz baýramda kak položny nähili öňsüz garşylaýan bolsak, ýene şolar ýaly garşylaýas. Her baýramda bilýäňiz biz hökman pişmejikler bişirýäs, puçonlyjyklar bişirýäs, çapadylar bişýär. Geliň baýramda hökman zat almana däl baýramlaşmana geliň. Hökman garaşýandyrys. Bärde bir-birimizden başga hiç kimimiz ýok. Şoň üçin baýramlaşmana hemmäňize garaşýandyrys. Hökman bir zat al diýip çagyrýan däldir. Ýalňyş düşünäýmäň akylym. Wah elimde bolsa men palaw ýarma-da bişirjek, ýöne wapşe ýerimiz bolmaýanlygy sebäpli işte pişmejik bolar, çapady bolar şolar ýalak zatlar bilen sizi garşylar. Hökman aýtdym aýtmadym diýmäň. Eliňdäki pijama gowja eken aýakgyly münüp görkezäýdä. Ştapyl özem hä. Ola aşagy jügüjügi bu-da üsti ştapyldan. Baha näçe? 980. Skidkasy bilen? Skidkasy 685. Skidkada 5 günjükden gutarýandyr. 20-sine çenli. Hawa. Başga görnüşlerem bar. Ken hawa. Şeýle gyzyly. Ha, olam ştapyl ha. Hawa. Şeýle çyzyk geçe ýakasynda. Iň gymmat pijamamyz ha şu biziň. Hawa. Ştapyldan. Batal, batal, batalan bamyň 1120 aldy. Ha, ştapyldan. Ine, maşynyň iň soňky haly. Içine girseň bolýandyr ha. Gulplymy ýa? Daş bolupdyr akalym. Tukson eteti jana arassaja bolupdyr indi. Indi bir zada meňzedi çaga maşyn. Daş akylym. Taňry ýalkasyn. Eliňiz gözüňiz dert görmesin. Şu bir müşderi alyp otyrmy şo şulary? Şunçany. Diňle indi mähribanlar. Serediň. Şu bara stok ýapmaýan bolsamy. We, ine şuň bilen bir uklupçy sawun Türkmenistanda 150 manatdyr. Şoň üçin şony sypdyrmaň. A bärde-de şul ikisi 300 lira, dogrumy? Dogry diýen ha. 300 liradan şoň üçin alyň. Gara neme gutaryp skidka gutarmaka alyşdyryň akalym ine. Serediň sawunymyzyň owadanlygyna la. Prosta bildirip durlaý original zat ahyr. Poddelka bilen nemesem bir däl. Nesip etsin aklym size. Taňry ýalkasyn biz saýlaýanyňyza-da.